Hemmeňize salam, oglanlar, gyzlar, gowy ýagdaýlaryňyz janyňyz sagmy, daşar ýurtda işleýänler, okuýanlar, ýaşaýanlar hemmeňize salam, janyňyz sagmy, sagmanjy işläp okap ýörsiňizmi? Bugun peýdaly videolar rubrikamyz dowam edýär. Geçenki videoda ýag barada aýdyp berdim, ýag barada aýdylmadyk zatlar galdy. İkinci bölümden çekecek dedim. Ana şunun ikinci bölümü öz maşinjygym alyp geldim. Oglanlar düýünjük polirovka, plyonka, yankı, vosk, karoçy, keramika da paşty keramika, ýöne bu keramika bolmady. Şoňa zatdan çykdy oglanlar, "Serdiň maşynyň? Baka beriň, nälik bolupdyr? Ýanyp çykdyr, mena dowolny gaterwet." Kime polirovka etdirdim, kime plyonkasy emletdim, şu ýerde oglanyň nomerini goýjak, aşagda TikTok'un belläjek. Geçin görüň edýän işlerini. Kim maşinjygyny şuňalyk täze etdirjek bolsa, paket maşina etdirjek bolsa, arkaýyn habarlaş beriň. Daş degen yerler var, olar ham aýryp berdiler. Daş etdiler, opşam dowolny men işlerinden. Mundan soňky videoda siz görürsiňiz dolu edişlerini nähilek. Indi has wajyplady geçelim. Has wajyplat motoryň ýagy oglanlar. Şu ýag motor meselesi kän oglanlar ba? Geçenki videonun kommentariýalarynyň bilýän, liçka ýazylýan sapşeniýalardan görýän motor ýag içip başlady, näme etsek bolýar diýip. Indi serdiň oglanlar, motoryň ýag içip başlamagy nämeden? Şu ýagdan hem bolup bilýär. Käbir motor ýag içenok ýöne ispareniýe berip bilýär. Ýagyň kaçysy gowy däl bolup. Şu traktor geçiksin. Käbir ýag gaterwet garalýa 5000 km geçmäke, bu şolar hakda gürleşeriz. Ýagyň garalmasy gaty bir erbes adam däl oglanlar. Ýöne belli bir derejä içinde garalsa. Çalaja bir reňki nütkese oram sebäbi motoryň içi hapa bolup ýag ýuwup bilýär. Käbir ýagyň karakteristikasyny motory arassalaýandyr. Käbir ýagda bolýar, hemme ýagda däl ol. Käbir ýag motoryň içini arassa saklaýar. Şonu çalaja gararyp biler. Ol hiç straşny zat ýok. Ýöne köpükläp zat edip bilen bir hil goýulaşýar, ana onu straşny göni ýok etmeli o ýagy. Indi şu ýerde ýaglar barada aýdyp bermäkam oglanlar. Hemmeňize bir peýdal maglumat. Men näme iş edýänmi bilýäňiz. Hemmeňiz maşyna alýas, satýas, wastanawy edýäs. Alynan maşynlary ýuwýas, arassalýas, himçisk edýäs. Ýag jaşyny çalşan bolýar, ýa-ni filtrlaryny çalşan bolýar. Her ýerde bir problemamyz bar. Näme problema? Arzanrak ýag uýata bolun, tüs söläp, ýag içmeýän motoryň bir hil tüs söberip durar. Gelen klient ay ýag içäýdi diýip taşlap gidýär. Gymmat ýag uýsam, ýanky goýan ýagymyň bahasyny maşina goýýas bolun, klient gymmat diýip alman gidýär. Şu meseleler çözdügin oglanlar. Tanşoluň täze nesil motor ýagy Green Hill. Bu ýagy men bir aýdan ýer goýup berdim. Polnu testden geçdi, arkaň goýup bilersiňiz. Baha amatly oglanlar, apisam ýokary SP seredim. Ýag ýurdumyzda öndürilýär. İçiniň prisatkalary Infinium kompaniýanyň prisatkalary, goşunlary, galan zatlary Türkmenistanda öndürilýärdir. Esas prisatka çykarýan 4 äsnan ýurtda bilýäňiz, Inglandsam, Amerika, bu da Amerikan kompaniýasynyň prisatkalary. Ýene aýtmalar, düzümünü gaýtadan işlenen ýaglar ýokdur. Arkaň ulanyp bilýäňiz, men özüm testden geçirdim oglanlar. Bu ýagyň uly plusy ispareniýe berenok. Motoryň için hapalanok, nabarot arassalýar. Ýene gowy plusy motoryň benzin ýakyjylygy bar, şonu birazçyk düşürýändir oglanlar. Barlak görüň. Ýene bir zat. Egerde motoryňyz çala ýag içip başlan bolsa, Green Hill goýup barlap bilersiňiz. Ýag içmesini 5-6% azaltyp bilýändir. Arkaýyn barlak görüň oglanlar. Öz ulanýan zadymy size de rekomendowat edýän. Agzalamyz üçin bonus hökman suratda bolmaly. Kim 20-50 goýýar, kim 10-40 goýýar. Maňa ýazyň aşagdan kommentariýadan bolsa jelatina maryň içinde men özüm ertip berjek ýa-da gelip alyp gitseňizden bolýar. Menden bir zamana maslaňyz mut. Ýöne kim 20-50 we 10-40 goýan bolsa menden padarkyna şu 2 saniýa. Kommentariýada ýazyň oglanlar, nomeriňizi bilen ýazyň, bilemok ýa men tapyň. Opşam kommentariýa ýazyň. Onuň şu taýdan saýlaýyl bolmasa näle edeli? Bir da berelik. İkisidir, başga ýok intäki. Nerede galyk ýaňy ýag garalma meselesindemi? Şol ýag garalma meselesi oglanlar köpükläp uğrasa, bir hilek suw garlanýarlyk bolsa da, ana şonu göni ýag çalşmalylar. Jelatina 5000 km-dan çalşyn. Geçenki videonun kommentariýasyna ýazanlar bar da 7000 mil geçsegim bolýar, 10000 geçsegim bolýar, eýle beýle diýip ýazdylar oglanlar. Maşin sizinki, pul sizinki, zat sizinki. Özüňiz näle etseňiz ediberiň. Menden prosta maslahat. Men şu ýerde maksimum siziň maşininiz size has köp wagt hyzmat eder ýaly maslahatlar bermeli. Ýag çalşamyzda hökman vozduk filtram
Yağ filtram çalışmalıdır. Ekonom etjek bolmaň, ikisinde de baha yok. Şoň üçin hökümet uratda olaram çalışmalylar. Yine bir aýtmazlar şu ýerde antifriz. Antifrizin çalışmazlygyny men özüm bilem okdum. Primärni 30 000 kilometrden antifrizi çalışmaly keni. Çalışyp barlak görüň. Men maşynda intem çalışamak, ýöne özümem çalışak häzir. Elim değmedi. Antifriz polny dökjek, polny dökmeli, dalivka zat etmeler. İtäze goýjak. Haýsy antifrizi goýsam, onam paýlaşar men siz bilen. Bol antifriz çalışyp görjek, maşynyň özüni duýuşyny ähilip, ütkän ok. Geçen gezek men API'ni size düşünürdim. API näme? Amerikan Petrol Institutu. Oňun berýän bahasy bolýar her bir ýaga teknologiýasyna görä. Ýöne şu saýyny düşünürmedim. Saýy men size ingilisçe ýazyşyny goýjak. Avtomobil inženerler birleşmesi bolýar. Görün biziň dilimizde perewod edemizde. O näşe? Şu wagt winter diýmek, ýagny gyş diýmek. Motoryň sowuk wagty, sowuk wagty, şu ýağ akma ukyby, bu kyrklyk motoryň gyzgyn wagty, ýani howaň gyzgyn wagty, akma ukybyny aňladýandyr. Bu ýagdan men taksist dostuma berdim. Oňam testinden geçti. O da bolny 10 ýaş 40 goýan ekeni. 20 ýyl goýanam Opel sürenjigim. Oňa da berdim öňkü operatorum. Ada oňa da berdim, o da bolny gülýär sürpýär. Ýene aýtmadyk zadym oglanlar şu ýerde seredin. Ana Esperamyň apisi şuňa Mysal üçin öňkü köne maşinlara da goýsaň bolýandyr. Ana şularyň hemmesi öňkü köne maşinaň motorynyň tehnologiýasyna görä edilen ýaglar da. Şu köne ýaglar goýulan maşinlara şu SP-ni goýsaň bolýandyr. Ýöne täze maşinlara şu SP goýulyp berlenleri bular goýmak bolýandyr. Köne ýatan maşinlar bolýar, ana şolary da goýsaň bolýar. Hiç ýyl zyan ýokdur bu ýag. Durmuşda ýene bolýan bir zatlaryň biri bir ýag goýup goýup bersiň, ondan soň şo ýag ýitik gidýär, ýok bolup. Köpüňizde bolanlar şol. Şonu näme etmeli? Onda oglanlar ýaňyzy çalsmaly bolýandy, başga ýag goýunuňyzy çalsmaly bolýandy, isleseňiz, islemeseňiz. Şonu karter açdyryp, içini ýuwduryp, arasala diýip ýapdyrýaňyz. Ondan soň ýagyny çalsaýyn. Şonu has gowy bolýar. Maňa da onu ustalar maslahat berdi. Galanam has gowy düşünýänler kommentariýada ýazyň. Motorun içini ýuwjy sredstwalar bar. Şolaryň motory zyýany barmy, ýokmy? Şo hakda oglanlardan soradym. Men ustalardan bir aýda zyýany baram diýe, bir aýda ýok, peýda diýe, bir aýda gowy etmäsen aýdy, motoryň gatyr hapa bolmasa näme gerek diýe, wagt-wagtyna diýe ýagyny çalyşyp beren bolsaň hökman däl diýe. O arada da kim has gowy maglumat bilýän bolsa kommentariýada belläň oglanlar. Motoryň içini ýuwdurmak hökmanmy, hökman näme? Yaş oğlunun sorayan zady, maşinma yağ näçe goýmaly, näçe litr yağ goýmaly? O soraga jogap size yağ çalşanlar berer oğlanlar. Mysal üçin, ana menki 3,5 litr, 3,5 motor daýny. Şuňa primärna 6,5 litr goýas. 6 litr 300 soňalak goýas. Onu yağ çalşanlar aýdyp berer size. Ana şuňal şu, şu çekdim oğlanlar. Serdin. Görýäňizmi? Şu 2 sançyk nokatda, görýäňizmi? Şu iki nokadyň ortalygyna dursa da bolýar. Şu ýokarka çaly ýetmän dursa da bolýar. Çalaja geçenem ogram. Çalaja geçen 3,5 motorda şeýseniz bolýar. Sebäbi näme? Vanus ses etmedýäli. Şoňa peýdaly. Vanusdan dyňyp bilemok diýenler bolýar. Remont etdirin, onuň ýagy çalaja köprak goýduryň. Şonu peýda etdi. Biraz uzagyraga çekerde bu 3,5 motorlyň Vanusy çalsaýlar, ne bilýäňiz onu. Yo Hudaýa şükür men karantak hissatdyrdyk, Allaha şükür. Zaýlanan ýagdaýyna polny çalşdyrar soňra hiç mesele eder. Eýwa. Indi men motorumyň ýagyny barlak gorkadaýyn. Şup bolýandyr. Şu wagt biraz gyzgynyrak, asla gyzgynyk wagty barlamaly. Irden barlamaly. Irden barlaýan şonda gowy bolýar. Näserdiň oglanlar? Göni ortalykda duranlar. Bärim çal diýer, göni ortalykda. Göni ortalykda durýar. Ýag sarja, ana primärna ýagyň rengi şuňalak bolmaly terdiň ýene täzeden. Ana. Serdiň oglanlar. Şu ýagy görýäňizmi? Ana primärna şeýlerak bolmaly ýagyň rengi. Mundan açyk bolsa bolýar, ýöne mundan gara bolsa uje garalyk bolýar. Düşünüňiz? Ýene bir zat, ýankaly ýag erwetdir öýtmäň, çala garalsa erwetde bolup, prosta motoryň çykap bolup, käbir ýagyň şo häsiýet bolýan aýtma içini ýuwýandyr. Ana oglanlar, şuňal video boldy. Peýdaly bolan bolsa like, kommentariýa goýun, gollaň, agza bolun, hökmat guratda köpüňiz agza bolmany görýäňiz.
Agda bolun oğlanlar eski 100.000 yetelik. Kim nähil maşina alasy gelip ber. Her biriňe de öz isleýän maşynaňyzy almak nesip etsin oğlanlar. Uzu isleýän maşynaňyzy sürüp beren olsaňyz men galak. Hiç wagt dögülmesin. Janyňyz sag bolsun galan zat bolar.